Häzirki döwürde ýurdumyzyň gahrman arkadagymyzyň başyny başlan giň möçürli özgörtmeleriniň arkadagly gahrman sirdarymyzyň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ähli urlarda bolşy ýaly hukuk goraýjy edaralaryň ulgamyna halkara hyzmatdaşlygy işçiň ösürilýär. Munyň özü häzirki döwrüň möhüm meseleleriniň oýlanşykly çözgüdini tapmakda. Sewitin çäklerini parahatçylygy, howpsuzlygy üçin etme uğruna bilelikdäki maksatnamalaryň üstünlikli amala aşyrylmagyna ähmiýetliler. Şuna bilen baglanykda degişli düzümlerde halkara gatnaşyklaryny işçileşdirmek parahatçylykly gatnaşyklaryň möhüm şertini emele getirgen. Meclisiň dowamyna belenilşýäli halkara hukuk hyzmatdaşlygy boýunça torunyň bilelikdäki tagallalary utgaşdyrmakda. Häzirki döwrüň wajyp meseleleri boýunça özara tejribe alşylmagyna ähmiýetli ugur hasaplandy. Bu düzümiň nobatdaky meclisiniň Türkmenistanyň geçirilmegine çoňur many bar. Çünki ýurdumyz özüniň beýtaraplyk derejesine esaslanýan parahatçylykly daşary siýasat alyp barýar. Bu bolsa häzirki zamanyň degişli ugurlary boýunça ýüze çykýan meselelerini siýasy diplomatik usullar arkaly çözülmegini esasy uğradynýar. Şeýlelikde halkara hukuk hyzmatdaşlygy boýunça torunyň mejlislerine hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy ony ýurtlaryň hemde halkyň bähwidine muny welekde ösdürmegiň möhüm ugurlary aralyp maslahatlaşylýar.